Ha, tikdim. Gowy. Gowmy? Näde? Şükür. İşler gowmy? Hawa, hawa. Emelay ol aradak bar. Bir buçuk, bir buçuk tikdim. Alo. O Cüzür kaka. Çynyň bay. Ee, sag bol, Taňry ýalkasyn. Hey, çynym, ynanyp bilemok şu. Sag bol, sag bol, agam, sag bol. Minnetdar agam, Taňry ýalkasyn bolýa. Hey, Kim o? Cücürlay. Näme diýýär? Ol 7 ýyl mundan öň Cücürden 1000 manat aldym. 7 ýyl mundan öň. Şu 1000 manady geçdim de gerek geldi. 7 ýyl men ýatyp bilmedim, o Allah dedim. Şu geçermi ka, geçmezmi ka, geçdi o ahyr. Berjek diýip alada etmediň ha? Ýok, geçermi ka diýip alada etdim, geçdi o ahyr. Sen näme diýjek bolduň? Ha? Sen näme diýjek bolduň? A, duýmady alga. Hawa. Şony geçdim diýjek boldum men. Senemmi? Hawa, tikdim. Ole, ole. Şu ummadyna bilmek bolan 100 manat alyp gitdim.